Assalamu alaikum hormatly illeşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Daşary ýurtlarda ýaşaýan illeşlenmeden, watandaşlanmadan şuňky ýüzbeged bolan problemalary barada şikaýet edip bilmekleri üçin ýörüýte taýýarlanan tekstler bilen tanışdyrmagy dowam etdirýäris. O şikaýetler esasan şol siziň ýaşap ýören ýurduňyzyň daşary işler ministrligi üçin niýetlenen, umumyň diňe bir ministrligi üçin näl şol ýurduň öz hökümeti üçin niýetlenen. Ýene bir gedek men ýatladýan, biz bu haty näme üçin taýýarladyk, hem näme üçin biz şonu ugrutmaly şol daşary işler ministrligine. Sebäbi şo Türkmenistanyň şol ýurtlarda ýerleşýän ilçihanalary, konsulluklary öz ýerine ýetirmeli borçlaryny, wezipelerini ýerine ýetirenoklar. Şo sebäplen bizde bir gidem tükönüksiz problemalar ýüze çykýar. Iminne hut şol ilçihanalaryň hem konsulluklaryň öz işlemeli, işini ýerine ýetirmeli, wezipesini ýerine ýetirmeýänlikleri üçin biz şolar ýaly hukbotlar bilen ýüzbeged bolýarys. Bolmasa şolar öz wezipelerini ýerine ýetirip etmeli işlerini eden halatynda bizde bular ýaly problemalar bolmazdy. Öňe bilen şo problemalar diýmek bilen ýene bir gezek ýatladýan, şol biziň daşary ýurtlardaky raýatlanmadan pasportlarynyň möhleti gutorunna şonu täzeläp bermeli, şonu edenoklar. Diňe möhleti gutorunna däl, şolar ýitirilen ýagdaýynda ýa şolara bir ziýan ýetirilen ýagdaýynda olar bizi Türkmenistana uğratmaly däl, olar biziň pasportymyzy edil şo taýda täzeläp bermeli. Olar elbetde o pasporty Türkmenistanyň migrasiýa gurulugyna ýüzlenip şoňa berilen arzaň esasynda almaly. Ýöne o taýk biziň gitmäge borjumyz ýok Türkmenistana şo pasport üçin. Ola bir problema, esasy problema öýdü. Ikinji mesele, bular häzirki pandemiýa ýagdaýynda ýurda dolaryp geçjek bolýan adamlara da gitmäge mümkinçilikler edenoklar. Ol ýurduň daşynda ýaşap ýören raýatlanmadan Türkmenistanyň içinden pul almak, bir himaýet almak mümkinçiligine häzirini kesseler, ine biziň esasanam kösenýän bölegimiz biziň student ýaşlanmaz. Şuňa şu gada çenli nähile bolsa bir näçe $100 alyp bilen bolsalar, inni şonu $50 getirdiler. Ýöne soňky wagtlar inni şol $50 alyp bilenoklar. Bular ýöne açlykdan öldürmegiň kasyna çykan ýaly, öldürmegiň uğruna çykan ýaly hereket edýärler. Ine şu meselede de ýene de esasy borç kimiň boýnuna Türkmenistan ilçihanalarynyň hem konsulluklarynyň. Şolar şu meseleye çözgü tapmaly. Sebäbi olar Türkmenistanyň hökümetiniň ýörüýte wekilhanalary bolup durýarlar. Türkmenistanyň alyp barýan siýasatyna da şolar kellesi bilen jogap bermeli. Daşary ýurtda oturan ýerlerine şolar jogap bermeli. Indi bular bize jogap berenoklar. Indi biz näme edýäs? Şolardan jogap talap etdirjek bolýar, şolardan. Indi kime ýüzlenip? Şol daşary ýurtlardaky biziň ýaşap ýören ýurtlarymyzdaky daşary işler ministrlikleri etmeli şonu. Biz şolara ýüzlenýärse, şolardan jogap talap edin. Şolaryň etmeli işlerini etdirin. Şolaryň öz ýerine ýetirmeli borçlaryny ýerine ýetirdin, şonu talap edin diýip biz şolara ýüzlenmekçi. Şoň üçin şolar ýaly ýörüýte hatlar taýýarladyk. Biz ýa şolar ýaly hatyň belli bir görnüşlerini eýýäm opozisiýa liderleriniň, durly hili platformalaryň ýol başçylarynyň adyndan uğratdyk. Ýöne bu iş köpçülikle edilmeli. Men geçen kepleşiklerinde men ýörüýte şunu ýetdim. Bu iş köpçülikle edilmese netije bermez. Bunu biz tutuş halk bolup etmeli. Indi bu gedek kepleşigimde men Ukrainada ýaşap ýören watandaşlarymyz üçin ýörüýte hatda ýaradym. Ana şo hatyň teksti bilen tanışdyrmakçy, hem şo haty niýerek uğratmaly, näde uğratmaly, ana şo barada gysgaçyk instruksiýa bermekçi. Ýöne men näme üçin hemme ýurtlary barada men taýýarlamadym, mümkin hem däl, buňa gaty köp wagt talap edýär bu iş. Ýöne men şo odolky etengi döwletleriniň içinden esasy şo biziň watandaşlarymyzyň köpürek ýaşaýan şo ýurtlarynaky raýatlanmaly hat ýazyp bilerýärler etdim da. Ol esasy köplük bolup ýaşalýan ýurtlarym haýsy ýurtlar? Orta Federasiýasy, Belarusiýa hem Ukraina. Ýöne elbetde biziň raýatlarymyz Gazagystanda da bar, Özbegistanda da bar, Täjikistanda, ähli beýleki ýurtlarda da bar. Ýöne ol ýurtlarda azrak ýaşaýar. Indi ol ýurtlardaky raýatlarymyz näme edip biler? Ol ýurtlardaky raýatlarymyzdan edil men tekstini taýýarlap bermesem hem ýöne men häzirki görkezjek tekstimden mysal alyp
ya da şoň tekstini göçürip alyp, şoň içine ýurdun öz adyny üýtdedip, öz adlaryny goýup, ýöne men diýjek bolýan şo ýüzlenilýän ýurdun öz adyny üýtdetmeli. Sebäbinde şu taýda men häzir Ukrainany görkezýän. Siz şu hatyň içinde Ukraina diýen sözi, daha üçin Kazakstan diýen sözi bilen üýtdedip, ya Özbegistan diýen sözi bilen üýtdedip, şonu siz ulanyp bilýäňiz. Indi ýene de bir gedek men ýatlatjak bolýan zadym, şu hatyň teksti şu taýda, ine görkezlen, ýöne şu hatyň tekstini siz şu video roglygyň, men şu edýän çykyşymyň, şu videomyň aşagyndan tapyp bilerdiňiz şu teksti. Şu tekstiňem ýokursundan, şular ýaly, ýokursunda şular ýaly adreslerim görürsiňiz, e-mail adresleri. Ine şu siziň iýermeli adresleriniz şu. Bolam esasan şol Ukrainaň daşary işler ministrliginiň adresleri hem içeri işler ministrliginiň bir adresi bar. Indi bu hatyň tekstiniň iň aşagyna ýörüte bir haýy şeýerleşdirilen, ýagny şu haty ýadan, şu hatyda uradan adamyň şahsiýeti barada Türkmenistanyň häkimetlerine hem diplomatik edaralaryna maglumat bermeýän diýilip haýyş edilýär. Şoň üçin şol Ukrainaň ýa haýsydyr beýlek ýurdun ministrlikleriniň siziň adyňyzy Türkmenistanyň häkimetlerine bermeýän haky ýok. Hiç il haky ýok. Şoň üçin siz hem şonu gadagan edýäňiz, ýöne siz şu haty ýazmaly. Inni şu taýda ine şu teksti uratmak üçin men geçenki gepleşimde de aýdyşym ýaly sizde elektron poçta bolmaly. Ýagny e-mail adresi diýilýän bir zat bolmaly. Eger ulanyp ýören bolsaňyz, eýär sizde adres bar bolsa, ol gowy zat. Eger sizde şolar ýaly adres ýok bolsa, ony aňsatlyk bilen açyp bolýar. Sebäbi men geçen gepleşiklerimde de aýtdym. Ýanky yahoo.com, gmail.com, hotmail.com, mail.ru, yandex.ru diýilen ýaly bir giden serverler bar internetde. Şolara girýäňizde şo taýda zaregistrироваться diýilen bir funksiýa bardyr. Şoňa basyp özüňizi registrasiýa etdirip şo taýda adres döredilýär. O taýda siziň hakyky adyňyzy ulanmagyňyz hökman näli? Siz bir ýöne psevdonim ulanyp bilýäňiz, lakam ulanyp bilýäňiz, islendik ady ulanyp şo taýda e-mail adres döredilýär. Şu adres dörediňizden soň şo taýda ondan ýürüýçe parol talap edilýär. O geljekde siz şu adrese girjek bolsaňyz özüňiziň paroluňyz bilen girmeli. Şoň üçin siz adresiňizi hem ýadyňyzda saklamaly, şol ulanýan paroluňyzy ýadyňyzda saklap, şoň şo bukjany ulanyp bilýär. Indi şolar ýaly bir bukja dörediňizden soň siz şo bukjaga girýäňizde, şo bukjada hatuda uradylýan ýörüýte bir funksiýasy bar. Ýagny napisat ýa-da to write diýip bir hili inglizçe ýa-da orçça funksiýasy bolar, ýa türkçe tapagy ýok. Şo düýme basaňyzdan soň siziň öňüňizde şolar ýaly bir penjere açylar. Ana şol hatu uradylýan penjere, şo penjereň ýokurky bölegine adres goýulýan ýeri bar. Nire uradýaňyz şo haty. Ana şol adres goýulýan ýere ine şu görkezlen adresleri, ine men şu video çykyşymyň aşagynda görkezlen adresler bardyr. Şolary hatarlap goýup bolýar. Onu kopýalap alyp goýup bolýar. Nädip kopýalap bolýanlygyny bilmeýän bolsaňyz soraň, şu işga diýilýän nemesinde öz ýörüýte funksiýasy bardyr. Şoň sag düýmesini, çep düýmesini basyp şonu şeýdip kopýalap bolýar, hemem goýup bolýar. Ine şolary şu görkezlen 4 adresiň 4-üsini hem siz ýylyna hatarlap şu adresi goýmaly ýerine goýuň. Ondan soň şonu goýup bolangyzdan soň ondan şu hata ad bermeli. Hatam ady обращение diýip neme diýär, ýüzlenme diýip adlandyrýar. Onam şu hatyň içindäki şu addan göçürip alyň. Temasy обращение bolmaly. Ýüzlenme. Ondan soň indi hatyň özüni şey diýip ýokursundan başlap şol 6-njy may diýip ýallyp durulan ýerinden başlap doly şonu şey diýip alyňda garalap ondan şonu şey diýip onam kopýalaňda ondan hatyň tekstin goýulmaly ýerine şonu şey diýip goýuň tekstin özüni. Indi serediň şu haty uratmadan odal siz haýsy uny uradýaňyz şoňa serediň. Eger 6-njy maýda bolsa 6-njy may, 8 bolsa 8-njy may, 7 bolsa 7-njy may şey diýip şonu üýtdedi bilýäňiz. Ondan soň bu ikinji tetre diýmeýän bu taýda şol daşary işler ministrligine niýetlerini diýip ýazylgy. Ondan soň indi bu tetrede at гражданина Türkmenistana Amanovo Bayram Batoýlywç bir masal ad bardyr. Şol adyň ýerine siz öz adyňyzy goýmaly. İlk familiýaňyzy goýmaly, soň adyňyzy, soň otçustyňyzy onam goýmaly. Passwordyňyzy şo görkezlen bolsa. Ondan soň siz hökman nirde
siz registrasiya edilen adresiniz bar bolsa şonu görkezmeli. Siz ýokman adresinizi görkezmeli. Men geçenki gepleşigimde de aýtdym. Adres görkezmeýän ýazylýan hata adatça häkimet, hökümet edaralaryna teredilen ok. Şoň üçin hem siz eger legal ýagdaýda, kanuny ýagdaýda ýaşap ýören bolsaňyz Ukrainada siz şu haty gönderseňiz gaty gowy bolar. Ebe onda size hiç şeýle risk ýok. Birinciden Türkmenistanyň häkimetleri siziň ýadan bu hatyňyzy bilip bilen ok. Biz şu hatyň içinde haýyş edip görkezýäs. Biziň adymyzy hiç ýerik bermeýän diýip. İkinciden hem siz bir hiç ýyl kanuny bozup hat ýadaňda otaýdy. Şu hatyň ilki mazmuny bilen tanyşyň. Görersiňiz biz şu taýda jigmejik şol ýyjhanalan ýerine ýetirmeli borçlaryny sanak geçýär. Türkmenistanyň raýatlarynyň şugunky gün ýüzbe-ýüz bolan kynçylyklaryny sanak geçýär. Şu kynçylyklar şu gün bolmasa siziň hem depäňizden başyňyzdan iýnýär. Şoň üçin meňe tek passwordymy möhürledi gutoranok diýip arkaýyn bolmaň. Şoň üçin gaýrat ediň de şuly işe köpçülikle edilýän işe öz goşundygy goşun. Indi size ýöne taýýarjak haty ýöne uğra daýmak gerek. Onsoň ýankaýdyşym ýaly şol indi haty şey dip goýuňuzdan soň adresiňizi hem görkezýäňiz. Nirde telefonuňyzy görkezmek kökman ýaly, onam görkezeýin diýseňiz görkeziň. Eger siz bilen habarlaşsalar, siz hem şolara jogap berer ýaly. Ondan soň hatyň içinde şu обращение diýilen nimeden soň, hatyň adyndan soň aşakda ine ikinji abzasy, birinji abzasy. Ya Amanow bayram toýly diýip ýene de şu ýokardaky at gaýtalanýar. Onam siz poduňda şuň ýerine öz familiýaňyzy, adyňyzy we oçsyňyzy goýun. Ondan soň hiç sada degmelýär, hatyň iň aşagyna gitmeli. Iň aşakda ýene de şol at gaýtalanýar. Onam poduňda hatyň aşagynda da ýene de öz familiýaňyzy, adyňyzy we oçsyňyzy goýup, ondan soň ýöne şu düwme basaýmaly, atpiraw etjek. Urot diýip. Boldy ana şu barmaly ýerine barýar şu hat. Ine siziň bar etmeli işiňiz. Şoň üçin adamlar gaýrat ediňde indi gorkup oturma, gorkorýal hiç ýyly esas ýok. Siz bir şyltag ataňyz ýok, siz ýokda daýdaňyz ýok. Siz şol ilçihanalan konsulluklaryň ýerine ýetirmeli borçlaryny sanaýaňyz. Ine men şu taýda şonu düşündirdim. Ýene özüňizden okak görüň şu taýda. Hemem şolaň öz borçlaryny ýerine ýetirmegini talap edýäňiz. Hemem Daşary işler ministrliginden şol ýugurdyň. Ukrainanyň Daşary işler ministrliginden şu mesele üns berip şu Türkmenistanyň ilçihanatynyň hem konsullugynyň öz borjyny ýerine ýetirmeýändigine ünsü çekip şonu iş olan işlerini derňemeklige çagyrýaňyz. Soňam şolary işler ýaly ediň diýip şondan talap edýäňiz. Ana bar edilýän zat şol. Başga taýda siz hiç sad edýäňiz ýok. Şoň üçin indi şu işe goşulyp bilmeseňiz onda bir daha bilmedik. Şeýlelikde bizim hem siziň hemmeňiz men şoňa çagyrýan, ondan hem şu Türk ýani Ukrainanyň içinde ýaşap ýören tanyş bilişiňiz bar bolsa, şolara da şu wideoň şelgeten uğradyňda şu tekstini ödüňizi iýer bilseňiz iýeriň, bolmasa şu taýyk ýersinde alsyn şolaram tekstide, şolaram ýanky elektron poçtalaryny iýersin, şu işe gatnaşdyn. Gaýrat ediňde şuny nirde ýaýradyp bilýän bolsaňyz ýaýradyň. TikTok bolsun, Instagram bolsun, ýa Odnoklassnik bolsun, kontakty hemme ýerde. Şu arada maglumat alyşyňda şuňa adamlary çekin. Bolýa onda meňe ýene şu günlükçe şu Ukrainada ýaşap ýören watandaşlarymyza ýüzlenip aýtjak hatda mene şu. Bildirip diňleýäniňiz üçin köp sag bolun.